Özüňe aýynja dost intihap et. Ýagşy dostuň üç alamaty bolýar diýýär. Kança alamaty? Üç alamaty bolsun seň aljak dostuňyň. Awalkysy, Allahsy bile irtibaty bolsun. Kim bilen? Allahsy bile irtibaty bolsun. Allahnyň bendeligini etýän dost özüňe intihap et. Bir. Ikilenjisi, hanawadasy bilen, ata-enesi, agynysy bilen ýagşy oturyp durýan dost özüňe intihap et. Ýagny ahlakly dost özüňe intihap et. Hanawadasy bilen ýagşy irtibaty bolan dosty özüňe intihap et. Hudaý nahasta bir rakam dost intihap etme ki, ata-enesi ol dostuňdan bizar, ene bizar, dogan bizar, bir merdimi juradyp ýören merdimazar insan bilen dost bolma. Bul iki. Üçlenji nesihat näme? Seniň dostuň näme bolsun? Bir insany muwaffak bolsun. Ýa bir ynsan eke muwaffakyň yzynda gezip ýören ynsan bolsun. Ýagny muwaffak ynsan bolsun, bilimli ynsan bolsun dostuň. Ýagşy adam bolsun, tälimiň yzynda gezip ýören, ýagşy nesihatlar eşidip ýören, ýagşy ýollarda gezip ýören dost özüňe intihap etgin, ýaramaz dost özüňe intihap etmegin. Ýagşy dostuň kança alamaty boldy? Üç alamaty boldy. Üç nefer özüňe dost tut, üç rakam tebiýet şonda bolsa. Iň owalkysy, Allahsy bile rabytasy bolsun, bir. Ikilenji, hanawadasy bile ýagşy rabytasy bolsun, iki. We üçlenjisi bolsa, ynsany muwaffak bolsun, ýa muwaffakyýetiň yzynda gezip ýören ynsan bolsun. Ýagny, tälim ýafta ynsan özüňe dost tut, ýa tälimde gezip ýören ynsan özüňe dost tutgun. Ana şul üç rakam dost özüňe intihap et. Näme üçin? Ynsan diýýär, ýaramaz dost, ýaramaz dost, ynsan iki zaman ýaramaz dost özüne intihap etdi, ynsanyň ýaramaz bolmaklygyna sebep bolýar. Ýaramaz dost ynsany ýaramaz etýär. Ýaramaz dost ynsany ýoldan çykarýar. Ýaramaz dost ynsan zamanik özüne aldymy, onda senem şonuň dinine gidibermeli. Senem şoň yzyna düş gidibermeli bolýarsyň. Näme üçin? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň bir hadysy bar. Aýtýarlar, Ynsanlar diýýär, öz dostunyň dininde bolýar diýýär. Ynsanlar öz dostunyň dininde bolýar diýýär. Dostuň ýagşy, sen ýagşy. Dostuň ýaman, senem ýaman bolarsyň. Hemçinen garaň soň pygamberimiz näme diýýär? Dostuňy bilip tut diýýär. Dostuňy bilip saýla. Dostuňy hop çig etde ondan soň özüňe dost al, kim mabada dostuň hatarnak bolmasyn. Dostuň ýaramaz bolmasyn. Ýaramaz boldumy, onda senem ýoldan çykar ýör ol. Senem girden çykar ýör ol. Häli garaň, taryhy islamda men sizlere bir wakyany piş edeýin. Taryhy islamda ynsan ýaramaz dost özüne alyp närakam boldy. Ynsanlar ibarty ki, hidaýata gelip duran, hidaýaty eşidip duran, lakin ýaramaz dost ynsany ýoldan çykaryp goýberdi. Şol hidaýata gelip duran ynsanlar ýoldan çykaryp goýberdi. Abu Jahl Ukba bin Abi Mu'yt. Abu Jahl sersahtaryn düşmeni Islam. Pygamberimiziň sersahtaryn düşmeni bolýar. Ukba bin Abi Mu'yt hem sersahtaryn düşmeni Islam. Aýtýar ki, Abu Jahl bilen Ukba bin Abi Mu'ytyň ortasynda byradarhanlyk bardy. Abu Jahl bilen Ukba bin Abi Mu'yt bedbagt ortasynda byradarhanlygu, dostlugu, samimiýet bardy Abu Jahl bilen. Soň diýer, Abu Jahl bir gün safara gitdiler, Mekgäni terk etdi. Safara gitdi. Soň Ukba bin Abi Mu'yt diýer, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mejlisine bardy. Pygamberimiziň nesiýedine oturdy. Bir mertebe bardy, iki mertebe bardy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň nesihetleri, aýynja gepleri, aýynja kelamlary Ukba bin Abi Mu'ytyň gulagyna oturanty. Ukba bin Abi Mu'ytyň kalby ýaňky hidaýata tarap sowuk berildi. Hidaýat tarap geljek boldy we ýüregi yşandy hem Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gepine. Ana indi Ukba bin Abi Mu'yt tesmim aldy ki, men iman getireýin diýip. Tesmim aldy ki, Ukba bin Abi Mu'yt ki Pygamberi Huda aleýhissalatu wessalam gepine yşanyp, onuň pygamberligini tesdik edeýin diýip yşanyp otydy. Ýaň baraýyn diýen bilen Abu Jähl safardan gelip galdy. Abu Jähl safardan geldi. Ukba bin Abi Mu'yt gidip otydy, Abu Jähl aýtdy, Nirä? Ukba bin Abi Mu'yt aýtdy ki, Men Muhammediň ýanyna barýan diýdi. Abu Jähl aýtdy ki, Eý Ukba diýdi, Muhammediň ýanynda sen näme etjek? Ukba bin Abi Mu'yt aýtdy ki, Men bir mertebe bardym, iki mertebe bardym. Bil ahyra. ýüregime yşandym ki şul Muhammet rast aýtýar. Şunuň gepler beter rast şul şunuň dini rast, şunuň pygamberligi barhak şunuň diýdi. Men barýan iman getirjek, yşanjak şoňa diýdi. Garaň. Amma ýaramaz dost öz ýaramazlygyny etýär ynsana. Abu Jähl aýtdy ki, Eý, Ukba diýdi. Eger sen Muhammediň ýanyna baryp şoň gepine yşanasaň diýdi, onda men bile seň ortaňda dostluk hatym. Sen bile ortamda byradarhanlyk, samimiýet hatym. Şo diýenden soň aýtdy ki, ýa Muhammedi özüňe dost al, ýa men özüňe dost diýersiň diýdi. Ana indi Ukba bin Abi Muaýtyň iki ýoly galdy. Ýa bizleriň pygamberimizi intihap etmelidi, ýa şol bedbagt dostuny Abu Jähli intihap etmelidi. Lakin, lakin bedbagtana Ukba bin Abi Muaýt Abu Jähliň gepini aldy. Aýtdy ki, Bolýa diýdi, seniň bile byradarhanlygy goýup bolmaýa ki. Seniň bile dostlugy goýup bolmaýa diýdi. Men seň gepiňi aljak diýdi. Men Muhammede yşanmýan, iman getirmýän diýdi. Soň Abu Jähl aýtdy ki, Meň ýüregimi köp agyrtdyň sen diýdi. Ukba aýdyp oty. Meň ýüregim senden galdy diýdi. Indi beşerti men seniň gepiňe yşanaryn ki sen barsaň-u, ýaňky Muhammediň diýdi, ýüzüne tüýkürseň diýdi. Nauzubillah. Garaň, ýaramaz dost ynsany nirden nirä alyp barýar. Hidaýat ýoldan nirä alyp baryp oty ýaramaz dost. Abu Jähl aýtdy, Men senden wagty hoş bolaryn, ki sen baryp Muhammediň ýüzüne tüýkürseň diýdi. Ukba bin Abi Mu'yt bedbagt geldi-de, Hezret Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübarek çehrelerine tüýkürdiler. Garaň, mundan görä rezalet insana bolmaýar. Mundan görä insana bedbagtlyk bolmaýar. Mundan görä insan Allahnyň rahmetinden uzak düşmeýär. Ki Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şahsyýetine garaň. Ol hidaýat üçin gelen, ýagşy gep aýtýar, amma ýaramaz dostuň elinden Ukbanyň eden işine garaň. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Meni diýdi şunça ömrümiň içinde Ukbadan görä maňa kynçylyk getiren adam ýokdur diýdi. Garaň. Pygamberimiziň kança ýüregini agyrdanty. Aýtdy ki, Ukba bin Abi Muaýtdan görä maňa kynçylyk getiren, pereşanlyk getiren merdimleň içinde ýokdur diýip, Pygamber aleýhissalatu wessalam şo diýer. Bir gün Käbäniň ýanynda namaz okyp duty Pygamber aleýhissalatu wessalam. Ukba bin Abi Muaýt dostunyň gepini alyp kança nirden nirä gitdi garaň. Hidaýat ýoldan nirä bardy bul Ukba bin Abi Muaýt? Syrf ýaramaz dost özüne intihap edenligi üçin. Ukba bin Abi Muaýt diýer, ýaňky bir ýere bardy-da inegiň, malyň içegelerini, garynlaryny, çatallyklaryny getirip, Pygamber aleýhissalatu wessalam seždä baran pillän küftleriniň üstüne taşlandy. Pygamber aleýhissalatu wessalam üstüne çatallyklary taşlady. Ondan soň gül ýörte, ryşganlyk et ýörte. Soň Hazret Pygamber aleýhissalatu wessalam seždeden kellesini galdyrmady. Abdullah ibn Masud bul hadysy riwaýat etýär. Abdullah ibn Masud aýtýar ki, Wallahi kasam diýär. Şo gün Abdullah ibn Masudda hiç bir tarapdar ýokdy diýär. Bir kowmy ýokdy yzyny tutup duran bolmasa men bulara sabak bererdim diýär. Hazreti Fatyma habar tapdylar. Hazreti Fatyma razyýallahu taala anha Çapalak gelip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň üstündäkini alyp taşlap, ýaňky atasynyň gujagyna baranty. Garaň, ezizlerim, Ukba bin Abi Mu'yt şul andaza Pygamber aleýhissalatu wessalam bilen düşmenligi piş gitdi. Şul andaza Pygamber aleýhissalatu wessalam bilen ýaňky ýaramazçylyklaryny piş äkitdi, illeti nämeti? Ýaramaz dostuň aýdanyny etdi. Ýaramaz dost özüne intihap etdi. Ezizlerim, eger hal ýörsüň ki, Dünýäň taba bolmasyn diýip, ahyretym taba bolmasyn diýseň, onda özüňe ýagşy dost intihap et. Özüňe bir muslih dost intihap et. Özüňe bir muhsin, ihsan edip duran dost intihap etgin. Ýaramaz dost intihap edenler näme boldy? Ýaramaz dost özüne saýlanlar näme boldy? Pudary ynsany özüne dost alyp, ynsanlary, jawanlary bar ki, nirumante, sihatmente pudary bolup gitdiler. Çarsy bolup gitdiler, neşebent bolup gitdiler. Mazak-mazak bilen dosty tabletkä istifade etdi, bulam tabletkä istifade etdi. Mazak-mazak bile dosty şişe istifade etdi, pudar istifade etdi, bulam şu rakam pudaryýu, şişe-u kristal istifade edip gitdi. Ynsanlary bar ki, ýaramaz dostuň elinden ogry bolup galdy. Ynsanlar baki ýaramaz dostuň elinden zinaga mubtala boldy. Jawanlar baki ýaramaz dostuň elinden ogurlyga mubtala boldy. Jawanlar baki ýaramaz dostuň elinden şaraby bolup gitdi, şarap içdi. Allahnyň rahmetinden uzak boldy. Allahnyň rahmetinden uzaklaşdy, hatalary üstüne ýükledi, illeti ýegana şul ki ýaramaz dost özüne intihap edenti. Azizlerim, ýaramaz dost özüňe intihap etmegin, ýagşy dost intihap et.